Owanistanly etniki türkmen Salema Rahman Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Agentliginiň Nansen bayragyna münasip boldy. Pakistanly Owan bozgun zenanynyň bozgunlar üçin niýetlenen bayraga eýe bolanlygy barada 29 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar boýunça idarasy tarapyndan eglan edildi. 29 ýaşly Luqman Salema Rahman Pakistanda ýaşaýar we keselhanada işleýär. Covid-19 pandemiýasy wagtynda Luqman öz hünäri we gyzlaryň bilimini ýokarlandyrmak ugrunda çalışýan adam hökmünde görkezen edermenligi we ihlasy üçin Aziýadan ýeňiji hökmünde syýlaglanýar diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Agentliginiň maglumatynda aýdylýar. Salema Rahman Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde bayragyň özüne Şwitsariýanyň Pakistandaky elçihanasynda dawaraly ýagdaýda gowşurylanlygyny görüň berdi. Köp teşekkürler. Bu award biller için, men inamatam için, bilen kumlamamız için, hem Türkmen kumlamamız için köp fakirli gep boldy. Hemmemiz yaman gaty hoş boldyk. Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Edarasynyň bozgunlar üçin niýetlenen Nansen bayragy bozgunlary beýleki göçürilen hem raýatlygy bolmadyk adamlary goramakda borzundan has ýokary iş eden şahsiýetlere, toporlara ýa-da guramalara hormat bildirmek üçin gowşurulýar. Bu bayrak ilkinji gedek 1954-nji ýylda döredilen bäri dürli ýurtlardan bolan 60-dan gowrak adama berildi. Bu ýyl Nansen bayragyna 200 dalaşýar görkezildi. Olardan 5 adam region boýunça ýeňiji boldy. Salema Rahman özüne berilen syýlagyň bozgun türkmenlerini öz çağlaryny okutmagy, bilimletmäge höweslendirmek maksadyny öz öňünde goýanlygyny aýdýar. Salema Owganistanda we Pakistanda türkmen toporlarynyň arasynda bilimli adamlaryň azlygyny aýratynam gyzlara okumagy köp mümkinçiligi ýokdugyny bellidi. Türkmen komlaryň içinde okullar bolman soň, gyzlara okutman soň meniň kahanymy köp aly getirdiler. Ozalenji doktor bolandan soň inde şunu umid etýärler ki men görüp başga halklarym öz gyzlaryny mektebe okudar aly getirerler. Bir mülk için, komlamyz için hyzmat eder laýyk doktor gurşarlar ýa-da mälim gurşarlar ýa başga bir ýaxşy iş edip biler ýa-da talim bolsa zaruri hemmelemiz için. Indi şu talim için hem hükümet için men kahanym bir sal bolar diýip şol award maňa berildiler. Salema Rahman özüniň Luqman bolmagynda maşgalasynyň uly iş bitirenligini görüň berdi. Owganistanly türkmen zenanynyň maşgalasy 1991-nji ýylda Pakistana göçüp baran soň bozgunlar lagerinde agyr şertlerde ýaşady. Meniň özüm sababyda Afgan Mahajir Kemp bardy. 1991-de şo ýerde bolsam, şo wagtda men inamatam köp kynçylyk görüpdirler. Ýanynda pulum ýok ekeni, hiç bir wesilasam ýok ekeni, soň köp kynçylyk gören soň şo wagtda men atam şol gepe sotlapdyr ki men gyzym bolsun ýa oglum bolsun, näme bolsam şonu men doktor etjek diýipdir. Şo wagtdan atam köp koşuş etdi ki men doktor edeýin diýip köp mehnat edip maňa çyn wasila peda edip köp aly getirjek koşuş edip atamyň mehnati bilen öz mehnati bilen men öz okulamy etdim. Şo wagtdan Afganlar türkmenlerde okýan gyzlar azdy. Şolaryň içinde aly gidip ýokary okuýjak bolanlardan men ozalanjytym. Diýip Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar üçin niýetlenen Nansen bayragyna eýe bolan Salema Rahman Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bu bayrak Salema Rahmana Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Edarasy tarapyndan berilen ikinji syýlygdyr. 2020-nji ýylyň aprel aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar boýunça Edarasy Owganistanly etniki türkmen Salema Rahmanyň koronavirus pandemiýasy döwründe garyplar üçin keselhanada bitirýän işlerini aýrat